Ceyhun bilen Behri Hazar arası, çöl üstünden öser yeli Türkmenin. Gül gonçası gara gözüm garası, Kara dağdan iner sili Türkmenin. Hak silamış bardır onun sayası, Çarpışar çölünde neri mayası. Rengberen gül açar yaşıl yaylası, Gar kolmuş reyhana çölü Türkmenin. Tireler kardeştir, urug yarıdır, İkballar ters gelmez, hakkın nurudur. Mertler ata çıksa savaş sarıdır, Yav üstüne yavdır yolu Türkmenin. Serhoş bolup çıkar ciger dağlanmaz, Daşları sindirar kolu bağlanmaz. Gözüm gayra düşmez, göngül eglenmez, Sözler mahtum guli dili Türkmenin. Assalamu alaikum aziz mehriban ildaşlar ve kadirli dostlar. Men İzzetül Adil, sizler meni Yalqım TV kanalından YouTube'da gözleýäňiz. İlki bilen Yalqım TV kanalının kuruluşunun sebebi nämedir? Näme delilden, näme maksatdan kurulmuştur bu? Birincide bu baradan aýtmak isleýän. Bilişiňiz ýaly türkmenlerin bazı dabi desturlary, ferhengleri we bazı kulturlary ortadan ýitip barýar. Ve hem de çağalyk wagtlarynda oýnalýan bazı oýunlar Gynalsak da Türkmen çağlarının içinde yitip barýar. Her näme bolsa da oyun çağalykda insanyň ruhuna, çağanyň ruhuna faydaly tamam bolýar. Şonuň üçin hem oyun çağalyk wagtynda muhimdir diýip fikir etýän. Bugün Türkmenleriň çağalarynyň arasında kadimdan oýnalýan çağalyk wagtynda oýnalýan oyunlar köp az görülýär. İşten yoklar, bilen yoklar, ortadan göterilen yiten şol oyunlar. Şonun üçün hem olara şol oyunları bildirmek üçün ve hem de Türkmenlerin bazı yitip giden ferhenglerini, dabi desturlarını yeniden diriltmek üçün ve hem de Türkmenlerin meşhur şairlerini bu kanalımızda gäde bolsa da tanıştırıp, olar bilen söhbetdaş bolup özlerini sizlere tanıtırmak isleýäs. Ve yine yeri gelende bazı Türkmenlerin yaşayan yerlerine gidip çağaları oynadıp, amali işledip görkezeriz. Ve yine bir muhim olan nerse şol ki, Türkmenlerin içinde, Türkmenlerde böyle bir kanal yok ki, Türkmence dilinde geplep, Türkmence dilinde destan okuyup verse. Şonun üçün bu kanalda bazen yeri gelende Türkmeni kızık destanları ve pendalar yan destanları şöyle videolar döredip sizler bilen yaylama çıkararız. Bilişiňiz ýaly bu kanal köp bir farklı kanal bolmaly. Şonuň üçin hem siz mehribanlardan, siz türkmen kardeşlerimizden haýyş etýäs. Videolarymyzy YouTube'da bolsun, ya Facebook'da bolsun, veya WhatsApp'da bolsun, ya Instagram, şonuň şekilli her yerlerde sosyal medyalarında YouTube'dan alıp ya YouTube'dan linkini alıp dostlar bilen paylaşıp durmaňyzy haýyş etýän. Ýene bir muhim mawzuwa dikkatinizi çekmek isleýän. Bu kanalda haýsy bir toparın veya haýsy bir hizbin, partiyanyň faaliyetleri hiç vakt edilmeyer, görmeyesiniz hem. Esasen hem siyaset bölümünde hiç vakt faaliyet etmeyez. Hem ol dostlar ki Türkmençilik deyip Türkmenin dabi desturunu, ferhengini östürmek için zahmet etýän bolsa, olardan haýyş etýäs, bizlerin messengerimize mesaj yollap, bizler bilen geňeşip, bizlere bazı maslahatları berip, Türkmenlerin bizlerin bilinmeyen bir Türkmenlerin bir ferhengi bar bolsa, yitip giden bolsa, onu bizler bilen paylaşsa gat hoş bolar. İnşallah video urşap, video şeklinde siz azizlere yaylama çıkarıp sizler bilen bile paylaşarız. Ve yine bir aýtjagym, bu kanal diňe bir adamdan däldir. Hemme Türkmen milliýeti üçindir. Kimiki Türkmençilik diýen bolsa, Türkmenin ferhengi, kultury össün diýen bolsa, ol adamlar üçindir. Onda basan köp bilen wagtyňyzy almaýas. Yeniden bizim gelecek kızık videolarımızın intizarında bolun. Hemmeleriňizi ta gelecek video çelli, kudretli güçlü Allah Taala tapşyrýar. Ni de bolsaňyz hoş aman, sag ýaşaň.